Biri bilen Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk matbuatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenabad şäheriniň Köpügürli hastakanasyna baryp, bu ýerde işgärleriň netijeli işlemegi we näsalar üçin döredilen şertler, şeýlekem Köpügürli hastakanada bizlerge alýan çağlaryň taglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunlarlygy meýte çağlara himayet bermek boýunça haýır tagawat gaznasyna esaslanyrjy gahrman arkadagymyz häzirki wagtda hastakananyň ýürek ketelleri bölümini bezirge alýan çağlaryň taglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Salam eziz arkadaşlarımız. Eziz arkadaşlarımız, men Saýydy Tramyň ýaşaýjysy Maýa Hudaý Nazarowa. Eziz arkadaşlarımız, ene bolup balasyn berdim çekmekden agyr zat ýok. Bugün sizin haýyr sahawat himayetyňiz bizim maşgalamyzy begendirdi. Göz gumanjym Suraýjanyň saglygyna gowuşjagyna begenjimiň çägi ýok. Eziz arkadaşlarımız, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Çağlara onda eziz arkadaşlarımız, rökadal kısa sağlıkmanımız. Tewgetdeşiň barşyna gahrman arkadagymyz lukmançy hyzmatlarynyň derejesi hemde bejer işleriniň netijelerini sorady. Gahrman arkadagymyň belleşi ýaly çağlary bejermek bilen baglanyşly meseleler lukmançyk işgärleriniň üns merkezine bolar. Çağlaryň ýakyn wagtda dogry sagalmak üçin olara zerur bolan lukmançyk hyzmatlary ýerine ýetirler. Olene gayetme. En az boğulu. Lokmalar ana inni tuğrumu öptü. Unyana operasyonlarını oğu diyorlar. Beğerdir bana 3 yıl. Taval. Tamam oturun. Soňra gahrman arkadagymyz bu ýerde bizerge alýan çağlaryň ýene de biriniň saglyk ýagdaý bilen gyzyklandy. Salam mähriban arkadaşlarımız, howandar arkadaşlarımız, men Çäjiwe Tramyň ýaşaýjysy Mähri Jemal Gapurow. Bugün hot sizin gurdurup beren welayatymyza Köpügürli hastakanasynda oğlum Osman Cana bejerge alýas. Mähriban arkadaşlarımız, ene üçin çağasynyň saglygyňdan uly wagt ýok. Sizin adyňyzy göterýär haýyr sahawat gaznasy bolsa meniň oğlumyň saglygyny diketmeye sebäp boldy. Mähriban arkadaşlarımız, goý sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Gahrman arkadaşlarımız. Öňe diňe bizim beýik şigalymyz. Palahaçyk ýolunda üstände gydýans. Manışmak şugasıdır, o bizim yüreklerimiz. Soğumazda bakayazın canım vatanım Türkmenistan. Tewgetdeşiň barşyna gahrman arkadagymyň belleşi ýaly döwletimiz ýaş türkmenistanlylaryň taglygyny goramak hemde berkitmek barada hemişe arady diýär. Bu ýörelgeler alınıp barýan döwlet ýasatynyň ileri tutulýan ogurlarydyr. Mehriban arkadagymyz maksady meýteşlik çekýänlere himayet bermekden ibaret bolan haýyr sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli şertleriň bardygyny belläp, oglanjygyň tiz wagtda sagalmagyny arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz hastakanada bejerge alýan çağlaryň ýene de biriniň ýagdaýy lukmançyk hyzmatlarynyň netijeligi bilen gyzyklandy. Salam eziz arkadaşlarımız. Salam Ediz Atancan. Halak etrafının ýaşaýjysy Mercan Aýnazary var. Eziz arkadaşlarymız, sizin haýyr sahawatyňyz himayet gollugyňyz maşgalamyzda umyt bolup ýetişdi. Göz gurbançym Aýnacan sizin taýaňyzda saglygyna gowuşýar. Goý sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Biz üçin, çağalarymyz üçin etken atsalyk aladalarymyza ene ýüregimden alkyşaýaryn. Sag bolun arkadaşlarymız. Ediz Atancan men size bir goş gaýdyp berýän. Dünýä özgalyk türkmeniň ýurdy, berkarar diýary, arkada gurdy, okaýas ösýäs, joşak keýpiçan, aladan üçin sag bol Atancan, aladan üçin sag bol gahrman. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň häzirki zaman enjamlaryny üçin edilen bir hastakanada körpelere ýokary hilli lukmançyk hyzmatlar edilýär. Ýurdumyzda dürli kedellerin öňüniň alynmagyna hem de olaryň öz wagtyna bejerilmegine, taglyk öwreşilganyň maddi enjamlaryň binýadynyň düýre baplaşdyrylmagyna, tagdym durmuş ýerleriniň bir karar edilmegine gönükdirilen toplamlaryň çäreler iýdigleri durmuşa geçirilýär. Ýöňde barjy enjamlar we serişler bilen üçin edilen häzirki zaman lukmançyk idaralary ýokary derejeli lukmançyk kömegini bermek, ketelleriň öňüni almak hem de olary bejermek üçin ähli mümkinçilikleri ýeder. Bularyň ählisi adamyň awadan durmuşy baradaky hemme taraplaryň aladanyň aýdyň tutnamasydyr. Çünki biziň ýurdumyzda adam jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygydyr. Gahrman arkadagymyz döwletimiz geljekde de çağlaryň saglygy bilen baglanyşly meseleleriň çözülmegini hemişe üns merkezine saklar diýip bellemek bilen gyýjagadyň tiz wagtda sagalyp diň duşlarynyň arasyna goşulmagyny arzu etdi. Soňra